Assalamu alaykum mehman dostlar. 2 minut vaqtimizni berýär. Bizim sizin jüýüňizde 2 minut beýda berýär. Beýdimeklik näme? Kevin. Elbette diňe bir çağıranda ähli adamyň söýgüsini alan film, dogrymy? Şol filmi görende alyan duýgular men şuň bir näçe ýyldan soň Yakut konsepti aldım. Yakut konsepti şu wagtda görende men de şol çağalyk ýyllarynda bilýän Kevin'e tomoşa edende näme duýguny alýan. Wot edir şo duýgular alýan. Yakut konseptinin bol önümleri istenlik ýaşdaky adamlara we istenlik ýagdaýdaky adamlar kalbyna söýgü adam biljek ýeketäk sowgatdyr.